Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek hadislerinden bir hadisi okap geçeriz ve ol hadisten öğrenmeli peydalarımızı yatlap geçeriz. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bu hadisinde şeytanın insan oğluna beriyan vasvasalarından, şeytanın insan oğluna içine atayan şüphelerinden ve şeytanın insan oğlunun imanını ediyen hücumlarından haber veriyor. Ve bu şüphelerden ve bu vasvasalardan ne edip ve nahil edip qoranmalığını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretiyor. Sahih Bukhari ve Sahih Muslim hadis kitaplarında Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye ye'ti şeytanu ahadakum feyekul men halaka keza men halaka keza hatta yekul men halakallah feiza belagahu felyesta'iz billah vel yentehi. Şeytan niye sizden birine gelir diye ve sonra verip vasvasa verir diye. Bunu kim yarattı? Şunu kim yarattı? Onu kim yarattı deyip neyme? Sorağılın üssü bilen vasvasa verir diye. Ve en sonunda şol vasvasalan izine düşüp şu tarafa kıyşarı versen, şu şüphelere ağlanı versen, en sonunda neyme sorar diye? Men halakallah diyer diye. Allah'ını kim yarattı diyer diye. Allah korasın. Yani şeytan vasvasa verip insan oğlunun en sonunda neyme? Mümkün bolmayan Allah Teala hakkında bir Müslümanın imanlı adamın aklına gelmeli del, soramalı del, küfür olan sonra onu sorattırır diye. Men halakallah diyer diye. Allah'ını kim yarattı deyip aydar diye. Yani vasvasa verir diye. Haşan ne diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizden birine şu hili şüphe gelse, şu hili vasvasa gelse şeytanın nemesin diye felyesta'iz billah. Allah sığınsın şeytanın niye. Eûzu billahi mineşşeytanirracim deyip dağışlanan ve kavlan şeytanın şerrinden Allah Teala sığın yarın deysin niye. Vel yentehi diye. Ve besetsin bu fikrini diye. Yani öz fikrini, düşüneceğini gözövçülükte saklamalı. Şeytan sana bir vasvasa beren bilelim sen şoň izine düşüp gitmeli del. Şeytan bizim düşmanımız, bize tuzak kuruyor. Bizim o tarafa meyletsek, o şüphenin izine düşsek, kellemize atan, içimize atan vasvasalarının, şüphelerinin izine düşsek neyme? Bizim neyme? Şoň tuzağına düştüğümüz oluyor. Şoň için neyme etmeli del? Şu fikrin, şu vasvasan izine düşmeli del, neyme etmeli? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem deyişer, besetmeli şu fikri. Şol soramaklığı besetmeli. Demek Müslüman olanlar şu hadisten biz hemen öğrenmeli. Birinci, şeytan bizim düşmanımız. Adem aleyhisselamın ve onun neslinin kıyamet için düşmanı şeytan ve şeytanın azıran kişileri ve taraftarları. İman edenlerin neyme düşmanı. Ve şeytan bize azırmak için sağımızdan gelecek, çepimizden gelecek, önümüzden gelecek, izimizden gelecek her hili yollar bile neyme bizi hak yoldan azlaştırmaya çalışacak. Ve şeytanın bize karşı ediyen en ulu hileli, en ulu ediyen işlerinin biri neyme? Müslüman doğanlar vasvasa. Şeytan hiç kimin boyundan tutup burada ettiren yok. Ama neyme? Vasvasa veriyor. Şu böğründen dürtüp duruyor. Ervetliğe taraf. Şüpheler bilen, vasvasalar bilen, her hilekka şuna mengde şu vasvasaların görünüşleri bilen neyme diye insani doğru yolun azdıracak oluyor. Ve şeytanın vasvasası Müslüman doğanlar iki hil oluyor. Ya gelip gönü bize özü vasvasa veriyor, ya da Adem sıfatlı şeytanların üstü bilen vasvasa veriyor. Mesela şunun kuğuna ateistler, şu sorayalar. Onu kim yarattı, bunu kim yarattı, şunu kim yarattı, nauzu billah, Allah'ını kim yarattı deyip neyim? Batıl sorayalar. Ya olmasa din iman barıdır, şuna mengdeş batıl sorayalar. Şeytan azdırıptır, şeytanın yoluna giriptir. İnni kim oluptur? Bu gurulayan ve dilli şeytan oluptur. Adam sıfatlı şeytan oluptur. Özüm azıptır, başka adamlarım azdırmak için şeytanın vasvasalarına ağırlanıp, inanan zatlarını gelip neyme? Başkalarına diye. Olurum neyme şey deyip vasvasa düşürecek oluyor. Demek neymeken? Ya gönü bize özü vasvasa veriyor, ya da azdıran adamlarının üstü bilen vasvasa veriyor. İkinci bilmeli adımız Müslüman doğanlar
şeytan hemişe insana vasvasa verip duracaktır ve şeytanın esası hücum ediyen zadi, şeytanın esas hücum ediyen zadi Müslümanda onlar bizim imanımız, akidamız, inancımızdır. Çünkü insanı küfre ve şirke düşürecek oluyor. İnsan küfre ve şirke düşse, ebedi cehennemi oluyor tövbe etmen ölse. Şunun için şeytan birinci bilen insanın nemesine hücum ediyor, gönümel imanına hücum ediyor. Ahiret barada şüphe oynayacak bolur, gidip gelen bağımı diyer, gören bağımı diyer, şu diyer, bu diyer, Kur'an barada, cennet cehennem barada, kabr azabı barada, kader barada, her hilekke şuna imani meselelerde näme insanın içine şüpheler atıp ilki bilen imanına hücum eder. Şunun için bir insanın imanı näçe güçleniverse, näçe imanı kuvvetleniverse, ol kişi şeytanın näme täsiri azalyandır. Şeytan onu imani meselede azdırmaktan el çekiyor. Eýäm näme başka haramlar bilen, zina ýalakka başka zatlarla näme azdırmaklaryň ornuna bolýar. Şonun üçin näme ikinji bilmeli zatymyz şeytan biziň gön näme imanymyza hüjüm edip imansızlyga ýani küfre we şirke düşürjek bolýar. Üçüncü, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şeytanın vasvasalarından ne edip goranmalygymyzy öwretdi. Ýani kıdysymyz ýalakka birincisi istiaza. Şimdi de şuna benzeş vasvasa şüphe bir zat geldi mi gönü näme diýmeli? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Daşlanan we gowlan şeytanyň şerrinden Allah Taala sagynýan diýip näme? Gönü istiaza getirmeli. Şunu öwrenelin. Euzu billahi mineşşeytanirracim diýmeli. İkinji Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize beren maslahaty näme? Besesinlidi. Ýani gaýdyşymyz ýalakka o vasvasa berenler bizi ýüzüne düşüp gidip bermeli däl. Näme üçin bet etmeli? Çünkü musulman dogonlar bu sorak batıl. Mahlukat hakkında bunu diýip bolýar. İnsanı kim yaratdy? Şunu kim yaratdy diýip mahlukat hakkında bu sorak sorap bolýar. Allah hakkında bu sorak sorap bolmaýar. Allah Taala Halik. Allah Taala hakkında bu sorak sorap bolmaýar. Allah Taala meňzeşi, deňi taýy ýok. Biziň kellämize gelýän zatlar, biziň kellämizdäki ölçegler hemmesi näme bilen baglanşykly? Mahlukat bilen baglanşykly, yaradylan zatlar bilen baglanşykly. Emma Allah Taala'nın deňi ýok, taýy ýok, meňzeşi ýok. Biziň kellämize gelip biljek hiç bir zat Allah Taala da. Allah Taala yaradyjy, mahluk biz. Şoň üçin näme Allah Taala hakkında bu soramaklyk bir batyl bir zat bolýar. İkincisi musulmanlar onları bilmeli zadymyz akyl çäkli. Biz intek yaradylan zatlaryň hemmesine akyl ýetirip bilemizok. Biz nädip Allah Taala akyl ýetirip bileli. Bizim tek şu dünya öz vücudumuzun içinde käbir zatlara akyl ýetirip bilemizok. Şu asmannaky aýa dolu biz akyl ýetirip bilemizok. Güne dolu akyl ýetirip bilemizok. Deňiziň içindäki käbir zatlara biz näme akyl ýetirip bilemizok. Käbir zatlaryň her ýerdem üstü açylyp gidip otyr, bilim adamlar öwrenip gidip otyrlar. Her gün-günden täze açyşlar edilýär. Insan näme şonu çözjek bolýar, tapjak bolýar. Näme intek dünýäwi ýani mahlukatyň içinde köp zada biz akylymyz ýetenok. Bu Allah Taala akyl ýetirip bilmeýär. Bu akyl näme musulmanlar onlar çäkli. Şumal bir kişi gidip 5-10 ton bir zat galdyrjak bolsa, bir garasan düzap dursa näme diýen bu adam akylyny ýetiripdir diýende. Näme üçin? Çünki wüjudyň sen çägi bar. Göterip biljek näme agyrlygy bar. Ondan agyryny göterjek bolmaklyk samsyklyk bolýar, akmaklyk bolýar. Bir kişi şey diýip dursa diýersen bu adam kellesi ýetgäpdir. Edil wujudumyzyň çägi bolşy ýalak, mümkinçilikler çäkli bolşy ýaly bedenimiziň, aklymyzyň hem çägi bar musulman dogonlar. Hawa Allah Taala bize akyl diýen nigmaty beripdir. Akyl bilen bir yaradyjyň bardygyny bilip bolýar. Biz ýokdan baradynyň bardygyny bilip bolýar. Köp zadyň üstüne açyp bolýar akyllan, bilimiň üstüne açyp bilimde köp zatlaryň üstüne açyp bolýar. Emma akyl nähile peýdal nigmatam bolsa, akylyň çägi bar. Yaradıcıya akıl yetirmeklikten akıl näme eciz. Biz yaradıcıyını bilip bilýäs. Allah Taala biz yaradypdyr, ýokdan bar edipdir, bir yaradyjy bar. Akıl şunu şeýledigini bize näme aýdýar. Emma ol yaradyjy akıl yetirmeklikten biziň näme akylymyz eciz. Şonuň üçin insanların kellesine gelip biljek hiç bir zat Allah Taala däl. Çünkü Allah Taala'nın meňzeşi ýok. Biziň kellemizdäki zatlar deňeşdirmeler nämeden ibaret? Yaradylan zatlardan, mahluklardan ibaret. Emma Allah Taala Halik.
Ähli yaradyjysy. Şonuň üçin musulman doganlar bu hile soraň ýa-da düşmeklik batyl. Allah Taala hakkında bu soraň mümkin. Yine de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de geçen hadisinde 3-nji bir maslahat berýär bize. Şuňa meňde şu waswasalardan gorunmak üçin näme diýsin diýe? Men Allah we Rasuluna iman etdim diýsin diýe. Men Allah we Rasuluna iman etdim diýsin diýe. İmam Ahmed'in Musnad'ına gelen başka hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şuňa meňde şu waswasalarda näme diýmelligini öwrediýär? Kul huvallahu ahad, Allahus samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuwan ahad diýsin. Yani İhlas surasyny kul halla diýe halkymyň içinde şonu aýtsyn diýe. Näme? Kul huvallahu ahad, aýt ol Allah birdir. Deňi ýokdur, taýy ýokdur, meňzeşi ýokdur, ýeketäkdir, hak ilah özüdür. Allahus samad, Allah samatdir. Ähli zat oňa mätäşdir, ol hiç zada mätäş däldir. Lem yelid ve lem yulad, ol dogurmady we dogurulmady. Ve lem yekul lehu kufuwan ahad, onun meňzeşi, deňi, taýy hiç zat ýokdur diýe. Şunu diýsin diýe. Diýmek bize şeytan imani meselelerde bize gel waswasa berse näme etmeliker musulman doganlar? Birinji bilen a'udhu billahi mineşşeytanirracim diýip Allah Taala şeytanın şerrinden sığınmaly. Soň şu waswasaly pikirler taşlamaly, çünkü batylyň ýerine düşmek bolýar. Allah Taala hakyny o soramak bolmaýar. Aklyňam çäge wa diýdik. Allah Taala akıl ýetirmeklikden biziň aklymyz ejiz diýdik. Biz iman edip bilýäs, biz yaradyjyň barlygyny bilip bilýäs, emma ol yaradyjy akıl ýetirmeklikden biziň aklymyz ejiz. Çünkü Allah Taala'nın meňzeşi, deňi, taýy ýok. Biziň kellämizdäki ölçegler we hasaplar mahlukat bilen baglanşykly. Biziň kellämizde şolar we oňdaşyndaky zatlar biz bilmeýäs, aklymyz ejiz. We üçünji näme diýdik? Men Allah iman etdim. Peýgambere iman etdim. Allah Taala hakdyr, birdir. Hak ilah Allah Taala, hak mabud özüdür. Deňi ýokdur, taýy ýokdur, şärigi ýokdur. Biziň kellämizde gelip biljek hiç zat Allah Taala däldir. Ähli zat oňa mätäşdir, ol hiç zada mätäş däldir. Onuň peýgamberi hakdyr, Kur'an hakdyr, cennet hakdyr, cehennem hakdyr, ölüm hakdyr, hasap kitap hakdyr, sırat köprüsü hakdyr diýip näme musulman doganlar imani meselelerimizi içimizde gaýtalap, kelime-i tevhidi aýdyp la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip näme etmeli? Şoňa meňzeş şeytanyň waswasalaryna garşy bizem şeýdip imanymyzy berkitmeli we goramaly musulman doganlar. Diýmek nämeken? Bu şeytanın içimizde açık bolyan waswasasy uly zat, adamy imansyzlygy ebedi cehenneme eltip bilýär, gapyr edip bilýär, şu pikirleň ýerine düşmeklik. Emma buňa garşylyk musulman doganlar yeňiljek käbir zatlar bilen biz şu waswasalardan, o şüphelerden goranyp bilýäs. Şu aýdan zatlarymyzy etmek üçin ullakan alim bolmak gerek däl, universitet utarmak gerek däl, ýa bir ahuna gerek ýok şu zatlar diýmek üçin musulman doganlar. Allah sagyn şoňa meňzeş batyl pikirleň ýerine düşme we imanyny, iman esaslaryny gaýtalap dur. İhlas surasyny oku. Ene musulman doganlar şoňa meňzeş yeňiljek ýollar bilen şeytanyň waswasasyndan we hilesinden goranyp bilersin. Allah Taala hemmemize bir iman versin. Bizi we neslimizi Allah Taala şeytanyň waswasalaryndan gorasyn. Bizi we neslimizi Allah Taala adam sıfatly şeytanlardan gorasyn. Elhamdülillahi rabbil alamin.